Bismillahirrahmanirrahim. Bäş nefer öz meşwerelerini birikdirdiler. Zuhaýr awwal bile Käbäniň ýanyna bardy. Şo bäş neferi ki ähd-u peýman edentiler ki baýat Beni Haşymyň üstünden bul tährim göterilsin diýip, ana şol bäş nefer Mekgäniň ýanyna bardy, Käbäň ýanyna. Awal bile Zuhaýr Käbäniň daşyndan ýeddi mertebe aýlandy. Aýlanandan soň merdime garap hitap etdi. Aýtdy ki, O merdimi Mekge, aýa sizleriň wyždanyňyz kabul etýormy? Özleriňiz harydy furuht etýorsuňyz, tujaratlyk etýorsuňyz, iýýorsuňyz, içýorsuňyz, awlatlaryňyza iýdirip içirýorsuňyz, amma Beni Isra Beni Haşymy bolsa üstüne tahrimat getirip, ony dereýe Abu Talypda muhasara edip otyrsyňyz. Aýa şul ynsanyýetdenmi, aýa şul kowumdarlykdanmy diýip, merdeme hitap edip kygyryberdi. Soň ýaňky Zuhaýr aýtdy ki, merdüme, Ähd-u peýmany ki waraga ýazylan ta şol warak ýyrtylmasa we tahrimat göterilmese men aram oturmaýyn diýdi. Men indi tesmim aldym, munuň ýaňky ähd-u peýmany düwmeklige diýip, ýaňky Zuhaýr kygyryberdi. Soň aňyrdan Abu Jähl geldi. Abu Jählem şo ýerlerde bardy. Geldi-de aýtdy ki, Zuhaýr ýalan aýtýo diýdi. Zuhaýram şol ähdi-peýmana razydy diýdi. Bul indi şübhle ýalan aýdyp otyr diýip, Abu Jähl bör diýdi, mudahala etdi. Soň owaldan gep gurşalyp goýlan bäş nefer, Zam'a bin el-Aswad, Zam'a bin Aswad çykdy-da aýtdy ki, sen ýalan aýtýorsuň diýdi, Abu Jähle. Sen mundan görä ýalançy diýdi. Bizler awaldan razy däldik şul ähdu-peýmana diýdi. Bizler awaldan muňa bir razyçylyk görkezemiz ýokduk diýip bul bö diýdi. Aňyrdan Abul Buhtary geldi, üçlenji nefer. Geldi-de aýtdy ki, Zama rast aýtýo diýdi. Bizler awaldanam razy däldik, men awaldanam sizlere aýdyp ýörün, üç ýyl ötdi takryban, men awaldan sizlere aýtýan ki, şul ähdu-peýmany düwüň, bul tahrimaty göteriň diýip, bizler muňa razy däl diýdi. Taýyn kişil tahrimat göterilmese menem bar Zam'a bilen ýaňky Zuhaýryň gapdalynda diýip bul üçlenji nefer. Törtlenji aňyrdan Mut'im bin Adi çykdy. Mut'im bin Adi aýtdy ki, bul ikisi üçüsem ras aýtýo diýdi. Men hem şul nazarda diýdi, şul fikirde diýdi, baýat tahrimat göterilsin. We bäşlenji nefer Hişam çykdy. Hişam bin Amr aýtdy ki, Menem şul niýetde diýdi, iradada diýdi. Lehaza tahrimat göterilsin, göterilmese bizler aram oturmaýas diýip bular bäş nefer kygyryşyberdiler. Ana soň Abu Jähl bulara aýtdy ki, sizler owaldan gepi gurşana meňziýorsoňyz. Owaldan sizler pylan alana meňziýorsoňyzlar. Bizlerden ogryn, penhani bul gepler gurşap, indi sizler böre gelip aýtýosyňyz diýip Abu Jähl bö diýdi. Ana şul halatda teki Abu Talybam bir gyrada otyrty. Abu Talyp o ýerde näme etýär, näme üçin baranty? Abu Talyba bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir gün owal aýdanty. Aýtdy ki, eý, aga diýdi, Jibrail geldi Allah Taala tarapdan. Jibrail aýtýar ki, şol ýaňky ahdu-peýman ýazan waragy näme garynja iýkitdi diýdi. Garynja iýip, fakat bi ismike Allahumma, Allanyň ady, ana şol galan başgasyny iýen diýip, ýaňky pygamberimiz Abu Talyba habar berdi. Sen bar-da kuraýşylara habar ber, bulam pygamberimiziň bir mojizesi-te. Ana soň Abu Talyp şuny habar bermek üçin gelentiler. Lekin gep öz-özi tapylyp gitdi. Abu Talyp aňyrdan geldi-de aýtdy ki, O merdim diýdi. Menem bu ýere geldim sizlere bir Muhammediň paýamyny ýetirmeklik üçin diýdi. Byraderzadam meni bu ýere iberdi, bir paýamy sizlere ýetirjek öte ýagşy boldy diýdi. Soň merdim daşyna üýşdüler ki, näme paýam? Abu Talyp aýtdy ki, Byraderzadam aýtýor, şul içerde Käbäniň içinde ähd-u-peýman edip, möhr urup, şast urup bizleriň aleýhimize tahrimat imza edip goýan waragyňyz bar-a? Ana şuny garynja iýkiden diýip habar berdi, gaýrez Allanyň ady diýdi. Hemmesini garynja iýip halas etdi, bir açyp görsünler diýip, şöýdip meni iberdi diýdi. Ana soň merdum hemmesi gülüşdiler. Aýtdy, bul ajyp gep aýtýar, muň aýtýan gepine gara diýdi. Abu Talyp aýtdy ki, eger Muhammet ýalan aýdan bolsa, meni şorda biizzet etmek üçin iberen bolsa, onda Muhammedi men öz elinden tutup getirerin-de sizlere teslim ederin. Öz elim bile sizlere teslim ederin, Muhammedi nätseňiz şödüň diýdi. Abu Talyp bawary bardy. Yşanýardy pygamberimiziň gepine hakykatlygyna. Ana soň bolsa bular öz içlerinde ýaňky bäş nefer aýtdy ki ýagşy gep diýdi. Munsifane gep aýdyp otyr. Wagty ki bizler şuny açyk göreli, eger ýyrtylmadyk bolsa bolsa, hany özi aýdyp otyr Abu Talybyň sizleriňem derhastyňyz şol Abu Talypdan. Getirsin Muhammedi bizlere teslim etsin. Eger wakyýan waragy iýen bolsa garynja, onda bolsa Muhammet barhak, sizler nahak diýdiler. Ana şo boldy ki, Käbäniň açaryny äkeldiler, açdylar, içine girik görse, ýaňky warak ýok, sallap goýan ýerinden. Fakat ýere şol Bi ismike Allahumma ýazyndan gaçan başga hiç gaýsy ýok, tike-tike bolup giden waragyň özi, garynja gelip muny iýip keten. Ana soň bolsa bular hakykata düşündiler, ana bu ýerde hemme gowga barpa bolup, ýaňky Pygamberimiziň üstünden tahrimaty göterdiler. Hemme şowhunlaşdylar. Beni Haşym we Beni Abdulmuttalib baýet ki Käbä, Mekgä gelsin diýip hemme ana şul nazarda boldy. Ana indi bul ketdeken Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mugjizasy te. Amma kabul etmediler. Allah Teala Kuranda aýtýura, Wa in ýaraw aýatan ýu'rizu we ýekulu sihrun mustamir. Eger bular her zaman iki pygamberden bir mujize görseler, bular bir ketdeken hemişelik jaduger diýip ötüp gitýärdi gapdalyndan. Ana soň bular aýdyşdylar ki Muhammediň jadugerligi hatda şul waragydam täsir edipdir diýip ana bö diýdiler. Aýny şo ýerden durup, ýaňky waragy garynja iýdiripdir bul jaduger eken diýip, ana şo diýip ötdüler, iman getirmediler. Derhalki ketdeken mugjizete. Ana soň pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, takryban üç ýyllap şo ýerde oturante kynçylyk, muşkulat, gamu-gussa bilen, amma tekalyfyň barabarynda sabyr etdi, howsala etdi, Allatagala mana indi giňişligi getirýär. Pygamberimiz hemmesi o ýerden çykyp geldi Mekgä dubara öýlerine geldi, dubara dükanlaryna bardy, işleriniň üstüne bardy. Hemmesi şu awalky ady halata geldi. Amma Pygamberimiz aleýhissalam imany, daweti terk etmedi. Ýenedem baryp merdimi dawet berýärdi imana tarap çagyrýardy. Ana bul işe Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam anjam berdi. Indi geldik Abu Talyba. Abu Talyp bolsa takryban 80 ýaşy yzda epländi. 80 ýaşdan ýokarydy ýany. Segseniň içlerindedi. Ana soň bul beter garrynte moýsefit bolante we hususan şul üç ýyl bolsa Abu Talybyň bilini düwde. Üç ýyl muhasyra, üç ýyl gynçylyk Abu Talyp hili zaýyf bolante. Takryban bu ýere gelenden soň iki aý ýa üç aý, bir rowaýatda alty aýam gelen, wefat etdi, öldüler. Abu Talyp gaty meriz boldy. Çynany gaty meriz boldy. Kureýşiler habar tapdy Abu Talyp meriz diýip. Soň bular öz işlerinde jel saldylar. Aýtdy ki, Abu Talyp kesel bolupdyr, indi bu keselden galybilmeýär. Bul keselden ölümiň ysy gelýär diýdi. Näderis? Etjek işimiz şul diýdi, Abu Talybyň ýanyna baraly-da, Muhammet barada aýdyşaly diýdi. Eger Abu Talyp zynda bilen Muhammedi ele getirseg-ä huby-hub, bizleň abraýymyz durar. Eger Abu Talyp gidenden soň, Muhammet eger bizleriň elimizden ölasa, bizleň elimizden kaýsy bir zat bolsa, onda başga merdim kabileýi arap bizlere gülşer. Abu Talyp bu ýerde madaly kahramanlyk alyp gider diýip, ana muny gaýgyrýarlar. Bul andaza jahiliýet, bul andaza nadanlyk, tekabbur, gurur bular basante. Ana soň bular Takryban Utba bin Rabi'a, Şeýbe bin Rabi'a, Abu Jähel, Umeýýe ibn Halaf, Abu Sufýan we 25 nefer takryban liste bar, bular geldiler Abu Talybyň ýanyna ýygnanyşyp. Lekin, bahanasy merizligini soramakdy, lekin derhakykatda Pygamberimiz bilen musalihe etmekdi. Adyna bolsa goýdular Iýadaty Abu Talyp diýip. Amma içerden pinhany, merdimden uýalyp, bular Pygamberimiz bilen musalihe etmek üçin gelindi. Abu Talybyň ýanyna geldi, bular merizligini sorady, ondan soň aýtdy ki, Eý, Abu Talyp diýdi. Bilýoris ki, sen gaty meriz bolduň, özüňem bilýorsyň gaty merizligiňi. Sen eger dünýadan gitseň, Muhammediň üstüne näme hal geljek bilýorsyňmy? Şondan görä, bizler diýdi, Muhammet bilen musalihe etmek üçin geldik. Sen öz byraderzadaňy dile, şu ýere bizler bilen musalihe etsin. Bizlere näme diýip farman berse kabul etjek diýdi. Ana şo boldy ki, Abu Talyp Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň yzyndan iberdi nefer, Pygamberimiz geldiler. Ondan soň Abu Talyp aýtdy ki, Eý, ýaňky Muhammet aýtdy, Eý byraderzada, mana bul seniň kowmuň moýsefitleriň bolýar. Saňa bir pişnihada gelen diýdi, eşt diýdi. Ana soň Abu Jähl we Abu Sufýan pişnihad etdiler, Mekgäniň reýisligi kabul bizler saňa bereris. Mekgeden kimiň gyzyny tut, saňa bereris. Mekgeden kaýsy howlyny tut, bereris. Hulasa dünýewi zatlar awalky aýdan ýene pişnihat etdiler. Abu Talyp aýtdy ki, Eý Muhammet, eşitdiň bulaň gepini diýdi. Pişnihatlarynam eşitdiň, aýa musalehe etmeklige razymy diýdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, ýaňky Abu Talyba garap aýtdy ki, Eý agam diýdi, sen bulara aýtgyn meniň pişnihadymy. Bular Abu Jähl, Abu Sufýan, Umeýýe ibn Halaf şul buzrugwarlar gelen diýdi. Ana şular fakat bir defe La ilaha illallah, bir defe, bir defe eger şuny aýtsyn diýdi, men pura Arabyň serdarlygyny bulara wada berýän we pura Ajamyň bolsa jezýesini bulara alyp bereýin diýdi. Bala bul andazy ýany beste araplar bolsa bulara itaat etsin we beste ajem bolsa bulara jezýe bersin diýdi. Aýa şul pişnihadym kabul etýon bular diýdi. Ananda Abu Jahlu, Abu Sufýanu bular ýaňky gelenler öz işlerinde aýdyşdy ki, bizler aýtmadykmy awal diýdi. Muhammet bilen aýdanymyz etmez. Muhammetden görä kelle şak adam ýok. Çynany bir hokgy diýdi bul diýdi. Şul öz gepinde musammim bolmýa hulasa diýip, ana bular ýerinden turdy-da gaýtdylar. Musalehe-de bolmady. Lihaza, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam öz dawatyny gaty awalkydan göräm köpeltdi. Ana indi boldy onlenji ýyl. Onlenji ýyl Pygamberimiziň pygamber bolany boldy. Bul onlenji ýyla bolsa taryhda Amul huzn ýazanlar. Amul huzn, ýagny gamginlik ýyl. Pygamberimize hemme ýyldan görä şu ýyl gamginlik ýyly boldy. Nädip? Abu Talyp mana indi kança günden soň dünýadan gitýär. Pygamberimiziň yzynda dag ýan durdy. Ondan soň üç günden soň ýaňky ýagşy aýaly, muhabbet etýän aýaly, şeriki zindegisi Hazreti Hatyja razyýallahu taala anha olam dünýadan gitýär. Ondan soň bolsa safar etýär Taýyfa tarap, Taýyfdadam Pygamberimiz aleýhissalamyň üstüne fişar getirýär. Ana şu rakam kynçylyklar Pygamberimize gelen bul ýyla Amul huzn diýip at berenler. Pygamberimiz aleýhissalam bildik Abu Talyp gaty meriz. Öljek bolup sekeratda ýatylar. Pygamberimiz Abu Talybyň ýanyna bardy. Bardy gördi ki Abu Jählem otyr. Abu Jählem otyr, ýaňky Abdulla bin Abi Umaýýedam otyr. Ikisem sarsaht yslamyň düşmenleri. Bul ikisem otyr. Pygamberimiz Abu Talybyň ýanyna bardy, baş ujundan aýtdy Abu Talyba ki, Eý agam diýdi, sen bir defe La ilaha illallah diýip aýt, bir defe, hiç bir defe aýt şuny, men saňa kyýamat günde şefaat ederin, jennet seniňki diýip bö diýdiler. Abu Talyp meýlany bardy, bilýärdi pygamberimiziň barhaklygyny. Lekin Abu Jähl aňyrdan aýtdy ki, Eý, Abu Talyp diýdi, gaýrata min diýdi, Abdul Mutallybyň dininden gitjek bolma diýdi. Seniň ataň, ata-babaň, baba-kelanlaryň şul dinde, şul aýyn u mezhepde tükiden, indi seň nät gaýratyň, wyždanyň kabul etýär ki, öljek pillän sen Muhammediň dinine girseň diýdi. Sen azrak gaýrat et diýdi, ata-babaň dininde ötjek bol diýip bö diýdi. Ana soň pygamberimiz aýtdy ki, Ýok aga, bulan gepine yşanmagyn, fakat la ilaha illallah diýip aýtgyn, amma ýok, Abu Talyba iman nesip bolmady. Kança bir derda bar. Takryban pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 50 ýaşanty. 50 ýaşa çile pygamberimiziň gapdalynda durdy. 8 ýaşynda Abu Abdulmuttalib dünýäden gidente. 42 ýaş diýiň. 42 ýyl pygamberimize hyzmat eden adam indi biiman gidip otyr. Abu Talyp pygamberimize garap aýtdy ki, Ýo Muhammet diýdi, hafa bolma diýdi. Men Abdulmutallybyň dininde diýdi. Ana şul gep aýtdylar-u, birden gözi ýumulyp, ýaňky jany çykdy bedeninden. Bir depe kelime aýtmady ýaly. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aglamana şuruw etdiler. Çünki derdawert wakynam, bir insan ki öz agasy bolsa şunça hyzmat etse, bir depe kelimedem aýtmasa, kelleçaklyk etse, hokgulyk etse. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam gaty agladylar. Soň aýtdy ki, Taýyn ki Allah Teala meni gaýtarmasa, meni mena etmese, seň hakyňa istigfar ederin diýdi. Seň hakyňa istigfar ederin, Allah Tealadan magfyrat dilärin saňa diýdi, eý agam diýdi. Çünki hyzmat köp edente. Fawran Jibrail geldi. Allah-da ijaza beren ýok. Fawlan Jibrail geldi mana bul aýaty getirdi. Allah tebarek we teala pygamberimize hitap etýär. Ma kana li nebiyyin wellezine amanu an yestagfiru lil müşrikin. Munasyp da hiç pygambere we hiç musulmana ki bir müşrike syfaryş etse, bir müşrigiň hakynda duaýy istigfar etse, bul jaiz däl diýdi. Welew kanu uli kurba. Egerçi sahibaý karabatam bolsun, egerçi agasam bolsun, min ba'di ma tebeyyene lehum ennehum ashabul jahim. Ba'da zinki bilip oty, aşkar bolan ki, duzaha barmaly. Ähli jähennemden bolup ötdi o biiman gidentide. Bul aýat nazyl boldy, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gaty hafa boldular. Çynary jigerhun boldular. Allah Teala bekledi alynda. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam hafaçylygy gaty köp boldy, ýene Jibrail geldi. Ýene bul aýat geldi, Inneke la tehdi men ahbabte, welakinnallaha yehdi men ýeşa. Pygamberimize Allah tebarek we teala aýtýar ki, Eý Muhammet! Sen hallan neferiňi imana dahyl edip bilmersiň. Seniň işiň fakat dawet-u tablyg etmek, iman dahyl etmek merdem kalbyna ol meniň işim diýdi. Ol meniň wezipem. Ana indi sen diýdi bir ýagşy görýän adamyňy imana getirjek bolup köşiş et, amma men şoň imanyny hallam ýok. Lihaza börde bolmaýar ki ol iman getirse. Sen muňa hafa-da bolma, pareýşan bolma. Sen etjek işiňi etdiň, wezipäňi anjam berdiň. Indi maňa galdy diýip, Allah tebarek we teala aýatda düşündirdi. Wakyýan din şol. Mana indi men şu ýerde aýdyp ötin. Meniň fakat wezipem, mes'uliýetim aýtmak we sizlere ýetirmek. Ana indi sizler mundan ýa dawet, tablyg, din nämeden bolsadam, ýaňky eşdip, zindegiňize pyýada edip, ameli etmek, ol sizleriň işiňiz, ol Allanyň towfyk berdigi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama Allah tebarek we teala şödüp teselli berdi. Anyndy Pygamberimiz aleýhissalam gaty jigerhun boldular. Mundan biýaňada hem Abu Talybyň jigerhunlygy Pygamberimizde bar. Kança kelime ol barada aýdant inşallah soň bäs bolar. Hazret Hatije inemizem üç günden soň wafat etýolar. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam gaty hafa bolýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.